77-nji jelese Tefsiri Kurandan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz Sure Bakara ahyrragyna ýetigli. Gürrüňde rebaň gürrüňi. Kişi öwräk düş. Öwdäkile tüýşmesin, ýedäkile tüýş. Öwdäkile tüýşmesin, maşallah. Araň açyk bolsun. Goýa. Gürrüň rebaň gürrüňi. Türkmen il arasynda oňa näme diýerler? Derset diýerler. Pul çekip, puluň üstüne pul berip, pul alyp, o tarapda näme etýär? Pul berişine üstüne çekýär-de saňa. Şoňa diýdi. Türkmenistançda ol oňa persent diýerler. Otam ulamalaryň tahkygyna görä, şu ugurda Kuranda 10 aýada geligili. Şu zadyň haramlygynyň hakynda 10 aýada gelipdir. Ozal Pygamber aleýhissalatu wesselam şu meseläni elam etme bolanda ahyrky hajy Pygamberimiz Mekke-i Mükerremede şu awwal haj edipdir ýöne ahyrky hajy hajjatul weda diýerler. O türkmenler ýa Ramazanda el weda el weda diýip okaýarlar. Hoşlaşmaklykda hoşlaşmaklyk diýip aýtdygy. Hajjatul weda ýani hoşlaşmaklyk hajy, ahyrky hajy diýip aýtdygy. Ozam şo zada Nebi aleýhissalam kän meseleleri gürrüň beripdir. Bu bir meseleyi ki şo zada elam etýär şonuň haramlygyny, näme şu riba, persentiň haramlygyny elan etýär. Ozam ýöne şu elan etmekliginde ala inne kulle riben fil jahiliýe mewdu'un diýipdir. Mundan owal näme şu ugurda her kim pul beren bolsa, Hemmesi kenara goýulmaly. Her kim beripdir, la tazlimun we la tuzlamun. Diňe şol sermaýasyny almaklyga ejaza bar. 100 million beripdir, üstüne 50-50-den çekip, olary almak haky ýok. Sermaýany almaklyga haky bar. Ozam we innallaha kada anna we innallaha kada Allah Teala hukm edigildi anna awwal riban yuda'u awwalin riba ki şol kenara goýulmaly, üstüne çekilen pul alynmaly däl. Diňe şol sermaýany alynmaly. O kimiň ribasy? Abbas ibn Abdul Muttalib diýipdir. Öz agasy Şoňkyny Hudaý Taala üçin kenara goýuldy. Almak haky ýok. Diňe sermaýasyny almaly. Otam şi ulakam bir nokta diýanatda. Pygamber aleyhisselam diýanat ugurda öwünçä kimden başlapdyr? Özünden başlapdyr. Ýani özi olgu bolupdyr da. Özi görelde bolupdyr. Öwünçä özüniňkä agram salypdyr. Öwünçä özüniňkini dogrulapdyr. Çünki kän pul almaly da. Ýa, kän pul almaly da. Şu kän pul almalylaryň içinde öňçe öz agasyndan başlapdyr. Öňçe agamkyny kenara goýan almaklyk haky ýok diýipdir. Otam diýanat ugurda şu wagt biz elhamdülillah wal minne din diýip diýýäs, diýanat diýip diýýäs. Şu diýanat ugurda öňçe özüň ulgy bolmaly. Öňçe özüň görelde bolmaly. Öňçe özüň il arasynda bir musulmançylykda amal bilen tanylýan bolmaly. Awal başdan-a öz içer maşgalaň bilen. Aýalyňa söz berýäň, sözüň söz bolsun. Ferezen gyzylyny alypdyrsyň-da. Şo dem urýarlar-da. Ahun aga diýýä, berjek diýip aldy diýýä-da, berenak diýýä. We-de söz beripdirsiň, zenanaňa söz beripdirsiň. Erkek bolup söz beripdirsiň. Täze sakgalyna bolup söz beripdirsiň. Durubilmändiň wada ýagdaý şeýle şeýle menden allan ýok. Bir wagt bolýa bolanakda bilýäňmi? Bir betbiýary bolýa aýtýan jüreň mamlaň bolanak. Ýa bolsaň barhaň puluň ogurlatmaň-da bar. O jüre-de bolýa-da. Maşyndan külen arada bir deň gurdy külen pulumy ogurlap gitdiler diýýä-da. Kän o-da Türkmenistanyň adamsy dolarmyş. Ony ýalak bolsa arzy-hal etmeli. Ýene aýtjak bolýanym aýalyň bolsun, gyzyň bolsun, ogluň bolsun, şi görelde bolmaklyk beter mohum. Diýanata şyň tersine urýan zerbäni hiç zat uranak. Diýanat bir milletiň arasyna geljek bolsa, otam gawylanjak bolsa. Diýanat ösjek bolsa, öňünçä şo din diýip beren adamda olgu bolmaly, görelde bolmaly. Diýanat şo biziň içeri maşgalamyzda ösmeli bolsa, hä, palan kelasa barypdyrsyň, palanyň şägirdi adyny alypdyrsyň, palany gatnaýan bolupdyrsyň dige, içeri maşgala seň parh edeniň bilmeli. Şu öňki adam dä, agyz paýyşlygyndan aýryldy. Geljek diýen wagty gelip dur, aljak diýen wagty alyp dur, berjek diýen wagty berip dur. Gaharlananda Hawa, alyp berip baranak, ýalňyşsa bagyşla diýip dur. Şu öterdäkiler şuny aňlamaly. Ýöne Hudaý pygamber şeý diýýär diýip otada özüň görelde bolmasaň, içerden bir ynam bar-da, ynam. Şu içerde bir ynam bar, şu ynamy ýerine getirmeli. Eger adam içerden bir-birine ynam bolmasa, eýni bir ölüp biten adam, şuny direltjek bolsaň nagat kyn. O mümkin däl-de. Ortada ynam göterilse dige hemme zat göterilýär. Dige ýani şo sen jaý salmak bolsaň malat gerek ortada. Şu ortadaky malat ynam. Ynam bolmasa bolanak ýani. Ozan Pygamber aleyhisselam şuny umum diýanatynda şuny Allah tebarek we taala pygambere hökmedende öwje özünden başlaýar. Ýa eýýuhan nebi eý pygamber. Öwje özüne aýtýar. Atike zenanlara ýüzüni örtmeli bolýarlar. Owal araplaň arasynda çadyr barmyşdy. Çadyr bar, çadyr. Gadym türkmen çärşewi ýa başatary türkmeniň ol çadyr barmyşdy şuny. Biz indi elden beripdik çadyrymyzy. Men öz dogran enemden ençeme tarap eşitdim. Şu başymyzdan ta topugymyza çenli bir zat giýerdik, gije-gündiz başymyzdan çykarmardyk diýýär-de. Şo biziň çadyrymyzmyşdyk şo. Oňa Allah tebarek we taala şol hokmy hejap buýranda, Pygamber Hudaýyň wagtynda heleýle zatla, azat heleýle çadyrlar bar, kelleleriniň depesinde ýüzi açyk, ýöne şeýle sallagly ýaka zatlary görünýär. Oňa Allah taala hökm etýär ştada, kezenalar ýüzüni örtmeli. Onsoň şu öwünçek kimden başlaýar? Allah taala özüňden başlaýar. Aýt kim aýt? Öz zenanalaň aýt. Ondan soňam gyzlaň aýt. Ondan soňam imanly adamlaň zenanlaryna aýt diýdi. 56-njy aýat. Ýok. 59-njy aýat. Sure-i Ahzabda gelýär. Ýa eýýuhan nebi, eý pygamber, kul li azwajike, kul aýt, li azwajike öz zenanalaňa, We benatike öz gyzlaňa, we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanalaryna aýt, nämäni aýtmaly? Ýudnine aleýhinne min jelabibihin şu çadyrlaryndan ýüzlerine sallasynlar diýýän bolýaň. Hode Hudaý Taala öwçe pygamberiň li azwajike zenanalaryna aýt diýýär. Öwçe özünden başlaýar. Soram gyzlaňa aýt diýýär. Soňram imanly adamlaryň zenanalary aýtdy. Şu aýat inende dige Pygamberiň zenanalary, sahabiýat hemme kişi şol pygamber höküm, külli ummata-da höküm da. Fakat sol gözüni kökezipdirler şola. Zenanalar ýol gözlemedi. Çünki külli ýüz gözleri örtügilimiş çykýan. Gürrüň onda de gürrüň şi, ýani özüň görelde bolmaly, olgu bolmaly. Ýa hamana mährem namährem owal ýokmyş, kel erkek gaçyp oturarmyş pygamberimiziň wagtynda Abaýyl Medinä gelnende Mekgedeki küllen o gürrüň ýok, Medinä-de gelende bäş ýyla çenli mährem namährem gürrüň ýokmyş. O wagty mährem namährem gürrüň inende Hezreti Nebi aleýhissalamyň hakyna şoňa aýat indi. We izâ seeltumûhunne metâ'an Eý pygamberiň ýaranlary, her wagtyky pygamberiň zenanlaryndan bir zat soramaly bolsaňyz, fes'elûhunne min werâi hijâb perdäň arandan, perdäň yzyndan soraň diýýär. Wagty şu aýat indimi, pygamber şeýle ara perde çekip dursa. Heleýler juda, erkekler juda. We-de şuny öňünçä pygamberiň içeri maşgalasyndan başlapdyrlar. Bu şu bütin diýanatda şi bir beter möhüm zat. Osam aýtjak bolýan biz şu ugurda gaty habardar bolmaly. Her gaýsymyz bir namaýyndeý din. Öňçe öz içer maşgalaň içinde, soram öz tohum tiş taýfaň içinde, soram gitdi sen obaň içinde, soram sen külli mantaga külli dünýede her bir musulman özüni bolmany namaýyndeý yslam bilmeli. Mabada meň bet emelimden Ma millet diýanatdan gaçamyn aý el çeksen aýt bulardan şo nagada şeý diýerler. O şolaň haky bar diýmäne. Fakat diýanatyň da urdy. Hemme zatda şeýle da haýsy bir zadyň hakynda mana başlyk bolýa. Başlyk bolup da mana sözünde durana. Fabrika karhana ýörtýär da. Osam başlyk şol hamana ýöne sözünde duranak. Algyny berenak, bergini berenak, berjek diýen wagty berenak. Murakaty iberjek diýen ýokdy, iberenak. Sözünde duranak-da, küllen asa-pas etýär adamlary, küllen ugur çaşýar şol fabrikaň, şol karhanaň. Näme diýip, şol başlyk dogry däl. Oňa aýtjak bolýanym, şulara biz beter habardar bolmaly. Diýanat şu wagt türkmen ilatynyň ösmeýänliginiň illeti näme? Nagt gürrüň berilýär ýogsam bilýäňmi? Nagt gürrüň berilýär. Ösmeýäniň illetçi şu aýtýan adamda ulamada ahunlaň özi ýüze 90 sekizsi şu öz aýtýan zadyny öz içeri maşgalasynda ýörden asan aýdan ak diýsin ýaly. Wagty edip bilmeýän näme bolup aýtjak ol. Şu taýdan diýanat ösenak bilýäňmi? Millete bilenak. Bilýänedeki aýdanak. Diňe Türkmenistana diýanatymyzda şu forumda nagadarlar bilenak etip geldi. Bedgat näme, sünnet näme, sen hiç gatym barym olary. Bilenak etip geldi günäleri. Gürrüň dindarlaryň üstüne de o binamazlaryň gürrüň de. O hejap hejap ýok olaryň gürrüň de. Diýanat, namaz, dehret, arada, hejap, şu zatlar diýip beren adamlar biziň diýanat Türkmenistanymyzda nagadarlara bilenak. Gatym garym bolup ýörse. Biz özümiz toýdan soňram Haşa gitdik tefsire. Şo tak baramda men kelläm suw çekdi. E, gelneje namährem, bu näçe bolýa diýen men. Gelnejem, hawa, şu agaň heleýi, häli şindi geleje diýip baryp dur. Namährem, hawa, nirde? Kuranda barmyş. E, namährem, geň zat, bu näçe zat. O de, nagadar şo diýanat diýip bereli bar Türkmenistanda. Şo bilen akla ha ýani, sen bilmeýänmi? Bilse etjek kän. Bilse etjek kän ýani. Nagadarlar bilmeýän edip ýerler, bilýänler-de gynansak da, nagadarlar umumen aýdan akla. Näme aýdan akla? Çünki özüniňki etdirip başaran akla. Ohm ol aýtýanlaryňky näme? Ohm başga bir ýerden gelen ýalak-da. Palan tagsyr aýtmapdyr-da, palan tagsyr diýmäpdir-de, palan tagsyr şeýle-de. Ha, sen zenanaň ýüz örtügini, o-da sen bilen hemfikir, hemmesek palan ýerde okyp gelen özi. Oň aýaly maşynyň öňünde aý tabak bolup otyr. E, näjire bolýar bi? Oň ýanyna barýaň, aýy gyrky ýüzi iýmek dogry däl diýip dur, bir ýerde okyp ha. Oň ýanyna barýaň, ýo, ejaza diýýär, näme aýby bar diýýär. Şu bilýänine amal etmeslik. Oň şu taýdan aýtjak bolýanym, şu mesele möhüm. Ohm şuň tersine de möhüm da. Ýani eger diýanat ugurda olgu bolmasak, görelde bolmasak, adamla biziň Hudaý pygambar diýmegimize ynanyp-da, biziň o tarapdan bet emelimizden, sözümizde durmaklykdan, durmaslykdan, bergimizi bermesizlikden, bilýäňmi? Wädämize durmaslykdan, adamla diýanatdan gaçsa Allah Taala palança azap berjek diýmedi. Ve lekum azabun azim diýdi. Ulukan azap bar diýdi Hudaý Taala. Ve la tettehizu eýmanakum öz kasamlaryňyzy tutunmaň. Eýmanakum beýnekum dahalan beýnekum. Ve la tettehizu eýmanakum öz kasamlaryňyzy tutunmaň. Öz araňyzda dahalan beýnekum bir-biriň alamadan üçin. Wallahi ýörne Hudaý bar ýörne. Gasamyň bilen milleti aldama diýýär. Fark etmeýär, sen sakgalyň bilen alda indi. Köneň bilen alda. Allah diýdi. Men hetmin bererin. Ve la tettehizu tutunmaň. Eýmänekum öz gasamlaryňyzy dehalan beýnekum öz araňyzda aldamadan üçin tutunmaň. Näme bolar? Hudaý pygamber diýip milleti aldasaň näme bolar? Fetezille kademun ba'de subutiha diýýär. Bir adam diýanata gelipdir, diýanat gaýymlaşypdyr hany. Diýanatuda gaýymlaşypdyr, fetezille taýar diýýär. Ýöne bir gürrüňde hakyt, namaz, namaz jamat hemme gaýymlaşan adam şo bet emeliden fetezille kadamun taýar diýýär. Ba'de subutiha diýýär. Hakyt gaýymlaşandan soňra. Ondan soňra we tezuqussu şirişe näme diýerler? Şirişe adamlary Diýanatdan ürküzme diýeli diýýär Hudaý Teala. We tezuqus su'a size başyňyza azap dadarsyňyz bima sadattum an sebilillah Allahyň ýolundan gaýtaryldyňyz diýerek diýýär-de. Hudaýdan etjek, pygamberden etjek diýmedi kim o? Şol Allah pygamberiň adyny tutup adamlary aldady. Şoňa Hudaý Teala näme diýýär? We tezuqus su'a bima sadattum an sebilillah Allahyň ýolundan siz diýýär mana bolduňyz. Allahyň ýolundan diýýär öwre geçdiňiz diýýär. We tezuqus-su bima sadattum an sebilillah. Soňra nagat azap berjek. We lekum azabun azim. Ulukan azap bar diýipdir Hudaý Taala. Oňa aýtjak bolýan diýer kul. Ýani o tarapdan olgu bolsaň, görelde bolsaň adamlar ynam edip diýanata gelýärler, sebäp bolýaň, şo gadar sogaby kän. Sen olara on namaz okaýan bilen şo on nefer sebäp bolup dursuň. Kän haýra sebäp bolduň. O tarapdan-da şu teleke zatçy. Ýani. Özümiz görelde bolmaly. Sözüň söz bolsun, kepiň kep bolsun, ahlak taýdan. Hatda çep hesap bolýar ki, hak sen bilen ha. Ýöne dawalaşsaň bu nädip gezip bir inteslatdan jim geçmeli şo tada hakyňdan. Diýanatyň ady biderek bolmasyn ýöne. Diýanatyň ady bar ortada. Diýanatyň bir hormaty bar. Entejik hak. Şony geçmeklik şo tada näme etjek bolýaň? Diýanatyň abraýyny gorajak bolsa şo tada şo zatlara gaty hemmet etmeklik gerek ýani. Ýogsam ýani şo kulen diýanat ummatda ösüpdir. Näme bilen ösüpdir? Amal bilen ösüpdir da. Ýa Gazzaň esirlerini görýän dämi? O üç däne arwatlaryny azat etdiler, ýalp-ýulp edip du. Aýyň on dördi ýalak. Emma etekde-de Ysraýylyň, ýahudlaryň-da ki musulmanlaryň elinden şolaň esirmiş olaňkyny gözde garynçga dönderipdirler. Amal täze olaňa indi hedýe-de berýärler, bilýäň. Olar hoşlaşyp barýarlar. Nagat gawy saklapdyrlar şolary, bilýäň. Şu amal bilen Adamzat dolanýada kep kepleýän kän heworen. Buzurgi seraser be goftar nist, do sed gofte çenim kerdar nist. Buzurgi ýöne kepdeýada ýöne gürrüň. Hudaý pygambar falan owadan gürrüň berip. Ýöne özi mährem kim namährem kim. Şaý şah-başah heleý bilen palanjan sagaman geldiňmi diýip otyr. Şol adamlar diýanaty ýykýar bilýäňmi? Şol adamlar diýanaty ýykýar. Şu taýda inşallah taala şol ugurda özümize gaty habardar bolmaklyk gerek, doga etmeklik gerek. Hiç bir adamy birde bar ahim setderset täýit etmäň. Setderset adam täýit etmäň. Şu maňa bir dem urdy, o tarapda ahun. O hem wekil, men bir wekil tanşyma bar diýdim men. Om setderset täýit, men setderset diýdim, men özüm täýit etmeşek diýdim. Setdersetden şaýt meni geldi ýazdym belli adamzatdyr. Men diýdim Belam benne Baura dastan etdir Kuranda diýdim. Belam benne Baura wetlu aleyhim nebe'ellezi ateýnahu ayatina. Biziň adymyz Kuranda gelirsiz ki, Kuranda ady gelen alam alym azypdyr. Sen ne bolup setderset diýjek 100% şol adam gawy 100% ýok. 100% ýok ortada. Men tanyşym aşyjyre Ha, geljek Allah bilýär. Şu an şeýle hyýanat eden ýerini görmedik ýani. Onça da hadysda gelýär-de, Pygamber Hudaý salam falany mu'min diýlende, we kana muslimen diýipdir şoňa. Musulman diýse ne diýen gürrüň aýtýar. Mu'min diýenler näme? Içi daşy bir diýdigi. Daşyndan habaryň bar, içinden näme habaryň bar seň? Daşyndan görýärsiň, içinden näme habaryň bar? Bu hiç bir adama mu'min diýmek hata ýani. Abu kâne muslimen diýip. Ohm dogry bütin imanly adamymyz imanly tanýar. Imanlygyna gezek galsa. Bilýäňmi? Ýogsam şu mu'min musulman, musulman mu'min ýöne şaýatçylyk bermeklige gezek galsa, ýa tamam la ilahe illallah adamlar biz imanly diýýär, şu manada mu'min bolsun. Emma falany mu'min ýani çyn hudaýlykly adam Ýok, muny Allatagaladan başga biljek ýok. Näme? Şu taýda inşallah şu zatlara gaty habardar bolmaklygymyz gerek. Özümiz olgu bolsak, özümiz görelde bolsak, özümiz şu ugurda gawy bolsak, azyndan az başga adamlaryň gomrah bolmagyna sebäp bolmasak, şuňa da ulakam bir döwlet ýani. Sahabalar bar ahy, şu Endonezi, şu nagadar ýerler bar ahy. Şular gylyç bilen musulman bolan zady ýok. Köp ýer Musulmançylyk görüp musulman bolupdyr şola. Ya musulmançylyk görýärler da, bu dogrulyk görýärler şola. Şu gaýraky ýurtlaryň biri eger ady ýadyma düşse, şu Türkmenistan tarapda şol, he? Ýok, Täjigistan däl ol. Şo tada bar ahim, sahaba, tabein, tebe tabein, şola jihad edip sürýärler-de leşgeri. Sürenlerinde bärde hop musulmançylykda bir dawat bermek bar, jezýany aýtmak bar, ha, bir elan etmek bar da ýok, şu durna sürüp alypdyrlar hany. Hiç kime aýtmanjak. Ohm ola da mesihimişikler. Ohm gyrdym-gyrdyma salyp ýurtlaryny küllen alypdyrlar ha. Şondan Omar bin Abdülaziz rahmetullahi wagtynda demişdik. 99-njy ýyl, ýüzlenji ýyl hijri kamerydan name ýazýarlar, bu ta şeýle-şeýle biziň ýurdumyz siziň başlygyňyz hiç bir elam etmän aldy. Ha, bize elam etmediler, dawat bermediler, jezýe diýmediler, dokunyp aldylar diýýär-de. Şeýlemi hawa, o hem derrew name ýazýar, gazy, şo taýda gazy gyzawat etme bolýar, oň gazy getirýär, musulmanyň-da emiri, oň olaňda bar olakan uskof zatlary, oň ikisini-de desseň öňünde oturdypdyr otam. Indi men musulman diýip, o kafir diýip, ony göňde oturtmapdyr, muny etekde oturtmapdyr. Geň galypdyr otam. Näme gürrüň, ony gürrüň şi? Şu şeýte diýipdirler. Om o-da sorapdyrlar ondan. Kuteýbe diýerler. Näme diýersiň aýtýan dogry? Aýtýan dogry bolsa özüň aýdan soň şaýat gerekýä muňa diýipdirler. Näme hakyna beýdip hemle etýärsiň ony jeň da diýipdirler. Jeň bolsa muny baýt aýtmalymyşdyňyz. Om şol bolmaýar muny dogry däl siziňki diýipdir. Näme etipdirler soň? Külli leşger çykýar. O daşaryk. Näme alan bolsa berýärler. Hemme zat ýer bi ýer çykyp, şo çykanlar şo aňyrdan olada bar ahym musulman bolup ugrapdyrlar. Bular näçe adam. Etmeýärler o zatlary bilýäňmi? O zatlar edilmeýär. Şol amal gaty bir möhüm zat ýagny. Selman Farsi hakynda gelýär-de şu Abadan bar Abadan. Şu Eýranyň Abadany. Ştada şo standartmyş. Hazreti Omar razyýallahu anhuň wagtynda. Onsoň şonda Ertir namazdan soňram, işrakdan soňram bir derýa kenara çykýar şo wakalara. Ýük gelýär aňyrdan taýmyl bilen, gämi bilen, zat bilen. On bir ýaşulyragyň biri duran. Bu-da sahaby-da, sada, eginbaş, sadaja geýýär ol-a. On şondan ýaňky şeýle gözläpdir, karger-de ýok ýaňky ýüküni götermäne. Bir agyz Selmana Kargermiň diýipdir hamo. O-da ýuwaşrakdan men nebsimiň kargeri diýipdir osaň. Ony gel göter diýipdir, a nä salýan bolsaň diýip bolýa. Oň bu-da agyr horzun zordan göterip gerşini alyp niräk ýör musafirhana ýatyp turulýan ýere. Oň şondan ýoldan düşege on ýoluny bilýän bilýän. Selman Farsy öwden barýar, o-da irden gelýär. Selman razyýallahu doga atyp barýan şu öwden adam gelmese bolýar diýýän. Şol millet ony tanyýar, oňa-da ýa eýýuhel emir diýip, şo-da hanyň emiri diýýär-de. On sag-aman barypdyrlar musafirhana, şo barany şo aňyrdan da musafirhananyň eýesi Essalamu aleýkum, ýa eýýuhel emir diýip gelmezmi? Ol adam ak, gök, ýa bular nä? Emirmi ho şi? Şo Abadanyň emirimi ho şi? Bu meň ýükümi göterdi. Başy gaýlap, näme diýjegini bilmäni, ohm oňa bir hormatdyr-da şo hyzat däl-de. Gorkup durma diýipdir otam. Men şu gün näçe tejribe etdim diýipdir. Biläş kärgerçilik kynmyşdyk diýipdir. Gaty kynmyş diýipdir. Bir de nebsim diýipdir, gowşuň edep etdim diýipdir. Oň şeýdip şolar musulman bolupdyrlar. Düşünip bilýärmi aýdýan zadymy? Maçak bolýan şu ugurda biz öňçe öz içeri maşgalamyz, ha, ondan soňam daş töwerekde biz görelde bolmaly. Şuňa gaty alada etmeklik gerek. Allazina ya'kuluna riba Dün geçenki dersim bir tane tercüme etdim, ýene bir tercüme edip geçjek, geçikjek bolýan. Allazina olary ki erkek zenanlary ki ya'kuluna Iýerler er-riba persenti, dersedi, rebany iýerler, la ýakumuna kyýamat gün turmarlar gabyrlaryndan, illa meger turarlar, näporyn? Kema ýakumullezi ol bir adam ýalak turar ki, ellezi ol adamy ki, ýetehabbetuhuş-şeýtanu minel mes. Şeýtan şony ýani jyn kakan ýalak bolup durjakda. Şeýtan küren hawasyny harap edipdir, şoňa mesat etmeklik derekli. Sada terjimesi näme bolýar? Persen diýen adamda, derse diýen adamda, wamy diýen adamda ertir kyýamat güni eýni jyn kakan ýalak dälip durjakda diýýär. Ýa, jyn kakan ýalak a dälip durjakda diýýär. Zalike bu azap näme üçin? Hudaý taala zulm etdirmi? Ýok. Zalike bi ennehum şu azap şu şu taýdan ki bi ennehum bi şu kişiýaň süýthorlar Persent iýenler galu aýtdylar, Innemel beý'u bişek beýg, aluw-satuw, mislur riba, eýni şu persent ýalak, derset ýalak, riba ýalak. Aluw-satuwda-da peýda bar, munda-da peýda bar diýdi diýýär-de. Emma Hudaý Taala näme diýýär? Wa ahallallahul beýg, Allah Taala beýgi halal etdi, aluw-satuwyny, wa harramar riba, ribany haram etdi. Hoşa zyna bilen nikaň näme parhy bar? O-da şol, o-da şol. Emma bu tada şerigatyň aýtýan jüresi, ol şeýtanyň aýtýan jüresi-de. Zahyren görende bir zat, emma fark etýär. O şerigatyň aýdany, bu şerigatyň aýdany däl ýaly. Femen ja'ahu mew'izatun Nagada derse diýende bar şu wagt persent alan adamda aýaty Kuran inýär. Femen ja'ahu pes her bir adamy ki şoňa gelse mew'izatun bir pende nesihat min rabbihi öz Rabbyndan ýaňa fenteha yza galsa ýagny çekilse indi toba etjek da indi. Alla näme diýýär? Felehu ma selef. Ol owal näme beren bolsa, üstüne çekenini alyp başarmaýar, sermaýasyny alyp başarýar diýip durýar. Hop, şu wagt näjür bolsam, şu wagt bir adamlar 2 persent alyp berip berle, reba iýip berle. Şu wagt bular da şu wagt toba etsele, öňki berenleriniň sermaýasyny alyp, hawa, o galanlaryny güdeş etmeli, şu wagtda şeýle. Şu wagtda şeýle. Ýöne bulan kyň hakynda biziňki fark etýär. Ola kafir wagtlarynam içdik, musulman da bolsa heniz haram bolmadyk wagtam içdik. Bilýäňmi? O geçenleň hemme şolar halal bolupdyr. Emma musulman şu wagt şeýtse, palança riba iýip gidipdir, derse edip gidipdir. Indi toba etjekmi hawa? Toba etsin. Beren malynyň aslyny alyp başarýar, hawa. Emma näme mygdar şu näçe ýylyň içinde? şoň ýaşaýşyna haram giripdir. 500 millionmy, 1 milliardmy, nägadar şony ýuwaş-ýuwaş çykarmaly bi. Şo näme, bir musulman haramlygy-da belli. Dogry aýtýan, kafir bolup musulman bolan bolsa bilýäň. Muň gürrüňi fark etýär ýöne. Fenteha felehu ma selefe we emruhu ilallah. Şuny zahyry öwürmeklige öwrülip hawa, oň işi Hudaýa tabşyryl. Indi ýürekden toba edipdirmi, toba etmedimi, Allah Tagaladan başga biljek ýok. We men ade emma we men her bir adamy ki ade öwrülse ýaňky persent almaklyga, suthorlyga, haramlygy belirli boldugyny soram. Fe ulaike ashabun nar pes şolar Allah Tagala jähennemiň ählinden hum fiha halidun. Şolar şu jähennemde hemişeki galjaklar diýip Hudaý saklasyn. Ady musulman bolsun, o kafir kafir. Ady musulman näme diýip derse diýenligi derek diýip süýtkanlyga derek hemişe galmaly. Şon bu ýa şon halal bil diýipdir diýen kitapda gelýär. Ýa halal bil diýipdir şony. Bärde haram diýhe diýipdir ki ýöne etigady ýok kalbyn. Halaly haram eden adam näme bolýar? Kafir bolýar. Ýa ulamalaň aýtýan kebi, haram bir adam atdy ýaşasa, haram bilen, günah kebire bilen, ahyrda biiman gidip, hemişeki jähennemde boljak diýip. Hop. Ýemhakullahu riba, Allah Taala nabud etjek, nabud etjek Allah Taala er-riba, dersedi, wamy, şuny Hudaý diýme düýp döşek üzjek diýipdir-da. Aňyrsy şuň giden ata 40 ýyl diýýär. Zahyran baýysa-da indi bir adam imman çişýär diýýär, bilýän falany öý nagat semripdir diýýär. Semizlik diýýär, aňyrda dert bar, bilen semizlik diýýär-de. Zahyry bir öşşek, aňyrsa 40 ýyl diýýär. Soň boljak diýýär. Yemhakullahu riba Allah Taala nabud etjek Allah Taala ribany we yurbis sadakat artdyrjak, bereket berjek dogrulyga diýip aýtdy. Sadakalaryň dogrulygyny näme Hudaý Taala artdyrjak diýipdir. Biz ondan türkmen näme diýýär şo Dogry ozar, egri azar diýen gürrüňleri şunýalak ýerden türkmenler nakl edip çykarypdyrlar. Wallahu la yuhibbu Allah Taala gowurmaýar kulle keffarin her bir kafiri, esim günäkäri. Kafir kim boldy? Halaly haram etýän. Halal diýip iýýär-de, oňa Hudaý Taala kafir diýipdir diýýär. Esim ýagny günäkär, musulman günäni bilip dur, ýene oňa näme etýär, oňa näme diýýär? Günäkär diýipdir Hudaý Taala. Hop, geçenki dersimiz tak gelýänçä indi mundan soňra. Innellezine amanu bişek ol erkek zenanlary ki iman getirdiler we amilus salihat amel salih etdiler we akamus salat namaz dogry suratynda ýerine ýetirdiler we atewuz zekat zekatlaryny berdiler lehum şolar üçin ejruhum olaň sogaplary inde rabbihim öz Rablarynyň ýanynda we la hawfun aleýhim olar üçin hiç bir gorky boljak däl We la hum ýahzanun, olar narahat hem boljak däl. Indi o taýda kafirler Hudaý, ýagny rebany iýen adamlar Hudaý hemişeki jähennem diýipdi. Emma imany bolup, amal edip, namazy dogry sürde ýerine ýetirip, zekat berýän adamlardan näme Hudaý Taala hiç sogap iki jaýynda gorkuda boljakka, naryda boljakka, gönenjek beýläk gitdi diýýär. Şu dünýede padaşyny berjekde, o dünýedeki bihesap berjekler diýýär. Olam umuman şi namazyň hakynda Hudaý Taala Rabbimiz Kuranda we akamus salat diýýär-de, namazy dikeltýärler diýýär. Namazy okaýarlar diýen gürrüň Fesalli li rabbike wenhar diýip gelipdir sure Inna a'tayna kel kewser. Namaz okaý diýýär-de. Emma namazyň hakynda we akamus salat. Ne namazy dikeltmeklik. Namazy gawy okaýmaly. Namazy gowy okymaly. Namazyň gowy okymaly dehretden başlaýar. Dehret kylaňda suw kän dökmeli. Şir açyk goýýar şol ynam. Dehret kylyp dur, agzyny çaýkap dur, dökülip dur. Burnuny çaýkap dur, dökülip dur. Biz bir saat imtihan etdik, bir bisitri 20 litrlik gap doldy. Bir däne dehretden üçin. Aka, hak etdi da. Iňki gawsy näme günlük bilen gyl. Edafa hak etmeýän ýaly. Ýogsa açyp baglamany öwrenmeli. Dehretiň başda şol namazyň gawulygy näme? Dehreti arassa kylmaly. Dehretde suw edafa dökmeli däl. Esraf da haram. O perişdelerde bar hem aňňalyp durandyrlar ýa şu bendäň näme ýazaýyl biz. Dehek kylyp dur sogap. Esraf et dur haram şu näme ýazmaly karşyna. Aňňalyp durandyr ola da. Näme etmeli karşy bendäň hakynda diýip. Şu taýdan bar ahim awul başdan namazy dehreti dogry kylmaly. Dehretden näme möhüm? Meswak möhüm. Meswak we meswak sünneti ki şol ýani nagatlar bar biziň ýanymyzda erzişi kän. Hudaý Taalanyň ýanynda erzişi ýok. Hamana hem şu dünýe. Şu dünýe külli şu dünýe ha. Hudaý Taalanyň ýanynda Lew kânet lew kânetid dunýa indallahi jenahada ba'ud. Eger şu dünýe Hudaý Taalanyň ýanynda bir çybynyň ganat çada erzişi bolsa diýipdir. Kafir imansyza bir awurdyň suw-da bermerdi diýýär. Şeýle bi erziş. Şo taýdan kafirlere berip goýapdyr. Emma nagat zatlar Hudaý Tagalaň erzişi kän. Şu bir meswak. Meswak bolup namaz okaýarsyň. Sünneti meswak 70 barabar näme etýär? Sogabyň artýar. Şu jire şoňa erziş goýupdyr Hudaý Tagala. Şoň şoň erziş goýan zadyny bize erziş goýmaly ýaly. Meswakçyň ýanynda, maşynyňda şol hemra bolmaklyk gerek. Has ýerinde meswak bolmasa, henifi de siwak diýýär-de. El barmagyň bilen gaw häk edip kentlewleriňden danda gaw bir agzyň arassalamaklyk. Siwak diýilýär muňa. Bir meswak bolmaklyk, bir siwak diýilýär-de. Siwak diýen şol arassalanmaklyga diýilýär. Adyndan az bir ýok-da bolsa, barmagyň bilen şony gawdan gawy arassalamaklyk gerek ýaly. Oň käbir musulman doganlarym dişimiz ganýar diýýär. Dişi ganýar. Dişi ganama hop çirki bar-da ganýar. Ulukon çirki aýyrýan zat şu hamir joş bar, ak hamir joş. Şu ak hamir joşdan bir galam muryp bilýän galamdan bir entejik liwan suwa garyp, şoň içinde erip, şony bir iki tarap şeýle gul-gul edip dökseň bar. Iň bir güýçli çirk hoşken şo. Çirkiň aýyrmakda beter güýçli ýaly. Bir Akgalada ol ýaňky ýolmala bar-a, nämeňlerden bir gapdalynda ýolmala bar. O Täjidabadyr. Poçta zat işleýärdi-de. O bir gün şo tada ýegenlerden nagala, aňyrsy ýolma salýan bir näler. Şo ýegenleň biri ýaňagy şeş-şeýle ha. Topal-mopaly özde şeş-şeýle çişip dur. Oha maňa şo ýaňky men getir şu hamir joşy. Aý 5 dagy geçen näde şeýle ýatdy şu şey. Bolýan dälmi indi? Şije güýçli zat şu. Hamir joş. Şony çaýkaňda güne bir üç saat çaýkada döksen beter güýçli zat. Dişiň çirkini aýyrmaklyga ýani. O zaman ha kamus namaz beter möhüm zatda. Soranda sen namazy şol ýaňky namazy durmakaň Namazy dogry öwrenmeklik gerekde, oturymy, turumy, sejdesi, kowmasy, kadasy şolar ýerli-ýerli bolmaly. Barmakdan şu Pygamberimiz şeýtdir, barmagyny açypdyr, şularyň hemmesi namazyň gawy okymaklyga sebäp bolýar. Barmak namaz heşi eliň şeýle tutýaň şeýle. Tutmaly, bilýäň? Gawşak durdursaň bolýar, tutýaň ýöne gaý. Rukuda barmagyň çaşyrýaň. Ýaňky aýaň soň orta süňki bar, aýaň soň bir süňki bar-da, görünip duran. Şoňa şu orta barmagyň şeýle çaşyrýaň, tutýaň özüni. Osam rukudy çaşyrýaň, o seždä gideňde şeýle barmak çykan şeýle ýygnamaly. Şeýle ýygnaýaň-da. O oturanda atdy goýýaň. Ne beter açýaň teşahhudda, ne beter ýygnaýaň orta meýana. Ýamaşladan ýene-de şeýle. Oňam seždede burnuň ujuny gözleýärsiň. Seždäňde burnuň ujuňy gözleýärsiň. Rüküwe gideňde topuňy gözleýärsiň. Barmagyň ujuny gözleseň-de bolýar, gawuzy topuňy gözleýärsiň. Şula gaty bir, awara sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şula. Gaty seň hawasyň pert bolmaýar. Hawasyň beýle şeýle çaşmasynlygyna sebäp bolýar. Sonra namaza girjekmi hawas? Halysan lil Allahdan niýetiňi dogrulap, şu Allahu Ekber diýip diliňi aýtşy ýalak bir azamat bar-da depedäki ýatan azamaty görýäňmi sen? Aňyrsy bärsi ýok. Şony ýadyňa salyp durmaklyk. Ondan soňram şi aýtjak bolaňda Subhanekallahumma we bihamdike okyp barýaň-a. Şony özüň aýtýan bolup aýtmaly. Atdy, ýöne Subhanekallahumma we bihamdike we tebareke ismuke. Ýok. Bula sen ýene atdy okyp barýaňda, ýok sen şony şu forma we subhaneke Allahumma diýmekäň öňçä şony ýüregiňe bir getir. Ýa gözüň öňüne şeýle şony ýaz şeýle. Ýüregiňden şeýle subhaneke Allah, subhaneke Allah. Hudaý Teala öňüňde du, şuň özüni aýdyp dursuň. We bihamdikän aýtmakaň öňçä şony bir şu manany bir oýlandyr aklyňy. Şeý diýjek bolýaň-a. We tabarekesmuke diýmekäň şu mana bir gelse ýadyňa. Ýöne atly suratynda okymaklyk bar ahym. Namazyň halawaty ýok bolýar. Namazyň halawaty bolmaýar. Hemişe-de o jür etmeklik kyndyr, ýöne şony öwrenseň, namazyň kän gowulanýar. Aýtmakaň, hamana, E'uzu billahi mineşşeýtanir diýmekäň, şol ýadyňa sal şony, ýa gözüň öňüne şeýle ýaz şony. Oňa özüň aýt. Bismillahirrahmanirrahim öňçe ýaz. Tesewwur bar-da, tesewwur. Tesewwurdan kömek almak. Adamlar bar namaz okaýanda, duran ýerime dun, hol Käbe öwümde, Ha, mende syrat köprüniň üstünde duran ýalak. Ýa, aşagda jähennem, soňky namazym tesewwurat bar. Oýlanmaklyk, gümeniňe salyp okymaklyk kän kömek berýär namazyň gowy okymaklyga. Ohm duraňda sejde etjek ýeriň gözleýärsiň, bilmezende belli-da. Sejde etjek ýeriň gözläp durmaklyk. Mysal üçin, ruku edeňde gaw suratynda ruku gitmeklik. Azyndan üç salawat aýtmaly-da. Bilýäňmi? Wa akalluhu selase gelýär kitapda. Azy üç, bäş, ýedi, dokuz, on bir, on üç, on bäş. Gidiber näçe gidibilseň ýagdaýyňa görä. Ýöne iňki azy üç sapar dagyň. Bir howlukmajyň namazy üç sapar aýtmak. Özüň adat bermeli. Näme kärräk aýtmaly wagtyňa görä. Ha bir ýadaw, ýadaw bolýaň ýa bir musafir bolýaň ýa şoňa bir işiň bolýar üç sapar aýtsaň-da boldy. Işiň bolman etsende boldy, ýöne iňki bäri başyda bilýäň. Oşa suratynda Semiallahu limen hamide Rabbana ya Rabbi lekel hamd öwgüle seňki diýip pygamber durarmyş da şeýle. Şu durany näme pikir etýän hem bilemok näme pikir edýän gören ýerim ýok. Hiç azamat bar da şu depede. Allah Celle Celaluhu öňünde du. Şu külli jahany bir ýadyňa salmakdyk. Men şu küre zeminiň içinde şu wagt şu öý menden ne kadar ulakan bilýäň? Müň barabar bardyr öý menden ulakanlygy. Ohm haýat ne kadar menden ulakan. Kümüşdepe ne kadar menden ulakan. O gidiberdi adam. Küre zemin şu älem jahanyň içinde bir igneň ujy çada ýok ola. Bi nahaýat jahan. Şoňa şeýdun semiyallahu limen hamide Rabbena lekel hamd diýdiň. Allah tan ýadyňa saldyşyp gudratdan fikir edip Rük sejdä gitmekäň kalben, ruhen sejde etmeklik bilýäňmi? Şu zatla namazy awodallaýar. Namazyň dogrulanýar-da. Namaz dogrulansa adam dogrulanýar. Ýigrim birinji paraň başyny oky. Dogrulanasyn gelýärmi hawa? Wesweseden aýrylasyň gelýär, ýürek darykmadan aýrylasyň gelýär, ahlagyňy dogrulasyn gelýär, imanyňa kuwwat beresiň gelýär. Hemmesi awal-ahyr şu namazda. Wa aqimis-salah. Allah Taala näme Namaz oky diýmedi ha. Wa aqimis-salah namaz dogry turuny ýerine ýetir. Innes-salate beşek şu namaz tenha anil fahşai wal munkar fahşadan munkaratdan günäkärçilikden şu namaz alyp galýar diýýär-de. Sen şo bir kudin atarsyň derman. Ýa diklofenak atýaň, nämäni aýyrýar? Derdi aýyrýar-da. Gürüm-jürüm bolýar gidäýýär bir 24 sagat dagy. Namaz-da şo torda bir dawa, derman. Eger şu namaz namaz bolsa adam düzelýär. Gönelýäň. Ýüregiňde kine saklap başarmaýaň. Bahylçylyk senden gitýär, göripçilik gitýär. Dünýeden sawgyn bolýar ýüregiň. Şu namazy dogrulanmaklyga awal-ahyr alada etmeli we başda-da näme şoňa doga etmeli. Ýa Allah towfyk ber men namazymy dogry okaýyn. Hazreti Ybraýym aleyhisselam göze şu ne kadar muhim zat. Ibrahim pygamber Halilullah bolup namaza doga etýär. Rabbi ja'alni muqimas salat we din muqim getirdi. Akame muqimi. Rabbi ja'alni ya Rabbi Allah Ibrahim pygamberin dogasy. Rabbi ja'alni ya Rabbi Allah aýlandyr meni muqimas salat namazy dogry turuny ýerine ýetirýänlerden we min zurriýeti ya Rabbi Allah meniň oglan uşagymdan da şypyrym. Ne? Şijere şyratçy. Ibrahim pygamber namaza doga etdi. Şo taý namaza doga etmek gerek. Innellezine amenu bişek ol iman ol adamlar ki iman getirdiler we amilus salihat ameli salih etdiler. Ýöne amenu iman getirdiler. Ýöne ýüregi dogry indi. Ýa, ýürekden ynamy bar. Ol gün Türkmenistanda biri sorapdy. Bir zenana sesini iberipdirler aňyrdan, Ahun aga şuň haýsy gowy diýýär-de. Bir bar namazly, dehretli, arazaly, metjitli, zatly, ýöne persent alýar, derse diýýär. Oňam şoför Marahym din donundan milletden gazanýar. Palança etýän işini aýtdylar. Emma o tarapda biri bar, namaz arada hiç zat tutanak, eger-eger. Ýöne halkyň hakyny ýenak, halka ýamanlyk edenak, şyň haýsy Hudaýa ýakyn diýip sorapdyrlar, bilýäňmi? Men ikisi Hudaýdan daşsyň diýdim. Ýöne bir-birinden daşaňrak-da. Ol eke ýüregim dogry namaz okyman ýa hop namaz okymasaň iblis Adam ata sežde etmäpdir sen Hudaýa sežde etmänýaň sen näpor Hudaýa ýakyn bolmaly. Ol emki Hudaý pygambar diýip pygambaryň dony bilen dünýäň gazan kepýä. Biri birinden daşaňraşda ikisi hudaýlykly bolup başarmaýardy şeý dälmi? Pes onda bolsa Allah taala näme diýýär? Innellezine amenu bişek ol adamlar ki iman getirdiler. Soram näme? Wa amilus salihat amal etdiler diýýär. Dädejan, nänejan, gözüňe döneýin, başyňa döneýin, daşyndan türlen, ogul maşynda ýuwmalydyr ha, bu çykyp gidipdir. Ha. Motorda falan etmelidir ha. Ýerde bar sürmelidir ha. Dädeň aýdan işi ýok. Däde näme eder şol oglany? Däde ynamy bar. Dädejan, nänejan, ýa Allajan diýip durýar. Men bir Hudaýy bilýän diýýär. Emma Hudaýyň aýdanyny eden ha. Özüňe basa görä-de, heý. Aýal daşynda aýlansa Karyjan diýip. Diýenimiň işi ýok. Çaý wagtynda dä, suw wagtynda dä, nahar wagtynda dä. Mundan aýal boljakmy adama näme? Ogul boljakmy ondan? Gyz boljakmy ondan? Näme? Şu taýdan innellezine amenu bişek ol adamlar ki iman getirdiler we amilus salihat ameli salih etdiler. We akamus sala namaz dogry ýerine ýetirdiler. We atewuz zekat zekaty berdiler. Lahum şolar üçin ecruhum sogaplary inda rabbihim öz Rablarynyň ýanynda we la hawfun aleyhim ýok gorky şolara we la hum yahzanun şolar narahat bolýarlar diýe. Yzynda galan zada gam etjek ýaly, geljekde o dünýeden hiç bir gamgyn boljak däller ýaly. Ýa eýýuhellezine amanu, ýene gürrüň öwrülýär ribaň üstüne. Tersen bersin, ýa persendiň üstüne. Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren adamlar, ittakullah, Allahdan gorkuň, we zeru, terk ediň, ma bakiýe miner riba, ol bir zady ki baky galdy ribadan. Ol, Asly puluňyzy alyp başarýarsyňyz, galan iki peýda mundan el çekiň diýýär. Eger näme? In kuntum mu'minin, eger imanyňyz bar bolsa diýipdir-de. Çyn hudaýlykly bolsaňyz, şuny şeýdiň diýýär. Ýa eýýuhellezine amanu, gürrüň ýene-de yzy öwrülişýän reba iýenlere. Eý iman getiren erkekler, zenanalar, ittakullah, Allahdan gorkuň, we zeru, terk ediň, mä ol bir zat iki, bakyýa, baky galypdy, miner riba, sud, süýthorlukdan, persentden, el çekiň galandan. In kuntum mu'minin, eger iman ählinden bolsaňyz el çekiň diýýär. Ondan ýanyňyz çyn bolsa indi toba etmeli diýipdir. Hop, toba etmeseň näme bolsa? Fe in lem tef'alu, pes eger terk etmese-de, dolanmasala, Allah Taala eýlany jeň edipdir. Hadysda bir zadyň hakynda eýlan jeň edýär, Kuranda-da bir zadyň hakynda. Başga ýerde şübherim ýok şi. Hudaýtagala ştada eýlany jeň edipdir. Her kimiki persent bilip durup iýse, derse tüýtgorluk etse, fe in lem tef'alu pes eger terk etmeseler, fe'zenu pes amada boluň bi harbin minallahi we rasuli, Allah bilen pygamberiň jeňine amada boluň diýýär Hudaýtagala. Allah Taala bilen pygamberiň jeňine amada boluň, şijre ulakan tähdit Kuranda başga ýerde ýok ýani. Hadysda-da bir adam hakyna Hudaý Taala elam jeň edipdir. Hadys pygamberimiz aýdan kepki. Ýöne pygamberimiz Allah Taala şeý diýip aýtdy diýip aýdan kepleri bar. Oňa hadysy kudsi diýerler. Ki Allah Taala şonda diýipdir, Men adali waliýen. Her kim men diýip beren bende gewne dege diýipdir-de. Çyn hudaýlykly adamlar bolýar. Şoň gewne degdiňmi? Fakat adantu bil harb Allah Taala men elamy jeň etýän diýýär-de. Hudaýlykly adamyň gewne degseň, Hudaý Taala elan jeň edipdir, persent haram derset iýseň-de Hudaý Taala elan jeň edipdir ýa. Onam şo taýdan bar ahim habardar bolmaly. Amdan am adam şaýat bar ahim bir garypdan garyp dogry bir iliň arasynda sany bolmasyn bilip bolmar şaýat hudaýlykly adam bolsun. Şaýat Hudaýdan dosty bolsun bilýäňmi? Bilip bolmar ýaly. Türkmenler näme diýýär? Her sataşanyňy Hydyr bil diýipdir-de. Her gijäni gadyr bil diýipdir bilýäňmi? Gadyr gijäni gadyr bilmeseň näme peýdasy bar? Her sataşan Hydyr bilmeli, şaýt bizden gowy bolsa. Belki her bir adamy özünden gowy bilmeli. Her bir adamy özünden gowy bilmek gerek. Hop. Allah Teala elan jeň etdi. We in tubtum ýöne toba etseňiz näme? Felekum siz üçin ruusu amwalikum mallaryňyzyň başy, ýagny sermaýaňyz, asl sermaýaňyz siziňki şo owal aýdyp geçen gürrüňim. La tazlimun siz zulm etmäň we la tuzlamun size zulm edilmesin diýipdir. Ýagny şol sermaýany almaklyga hakyňyz bar. Bir medeni bolup bardymy? Bir medeni bolup bardy. He. Hawa. Yzyndaky gürrüňde şo we in kana zu usratin Allah Taala biri garyp bolsa diýipdir. Da indi persent alypdyr, riba alypdyr, beribilmeýän diýýär. Ýa birine garz berýär. Garyp, muhtaç garz berýär da. Oň hakynda muhlet berseň gowy diýipdir. Ýöne on tasaddaku bar ýoň geçseňki beter gowy diýipdir bilýän bolsaň. Şu wagt hamana inşallah muny indiki hepde çykaryp bererin. Ýöne hadysda gelende şony şu aýdasym gelýär. Nebi Aleyhisselam we mübarek hadysynda gelýär. Bir saňa gar dek gelýär. Gar dek gelýär. O hem sen şoňa garz berýäň. Hamana 5 million. Her mugdar. Her gün şu mugdar sadaka beren ýalak diýär şoňa. Allah Taalanyň ýoluna her gün 5 million sadaka beren ýalak diýär. Hop, haçan berjek? Bir aýdan. Bir aýda berilmeýän ýaly. We in kana zu usra indi. Garyp berilmeýän ýaly. Bolýar onda ýene bir aýdan berjek diýýär indi. Ýene bir aý möhlet berdiňmi? Her gün 2 barabar sadaka beren ýalak diýýär. Güne 10 million bolýar. Şu taýdan şunda ýaşaýşymyzda derňemeklik gerek. Gardat alanda wagtyny, zadyny belli etmeli. Muratda bir ýagdaý bolmaýar-da bilýäň. Çyndan berjek bolup bereli-de bar. Ýa çyndan berjek bolup bereli-de bar. Şolara gollaşmaklyk gerek. Ýoguň-da, özüňde ýoguň ýoguň geçjek ki, mohlet ber-de. Ýok, baryňmy Hudaý üçin geçmeklik bu beter gowy. Inşallah gürrüň indiki hepde Allah Taala ömür berse. Açyklarys inşallah. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.